Türkmenistanda avtologlara yanğıç goýan stansiýalarda benzinin görkezilişinden az goýulan pursatlary köp bolýar. Hususan da Liwap vilayatynda şu günler bolmalysyndan az goýulan benzinin miqdary ortaça 10% ýetýär. Türkmenawatda we Çärji etrafynda yanğıç goýan beketlerde benzinin öňküsünden de az goýulyp başlandygyny yerli habarçylar gürrüň berdiler. Olaryň sözlerine görä, beketlerdäki gurallarda goýuldy diýilip görkezilen her 20 litrden 2 litr kem çykýar. Sürücü yanğıç goýucu kalonkadaky yanğıç ölçüjü sanlara garap, onun 20 litr görkezip durandygyny görüp, şu 20 litr benzin goýuldy diýip gaýdýar. Emma hakykatda diňe 18 litr benzin goýulýar. Şeýdip 40 litrden diňe 36 litr goýulýar. 50 litrden arasa 5 litr benzin kem bolup çykýar. Dip habarçymyz aýtdy. Onuň sözlerine görä, bu ýagdaý täze ýylyň öňü tirasynda ýüze çykypdyr we şondan bäri dowam edýär. Benzinin azaldylyp goýulmagy bilen bagly ýagdaýlar öňüm ýüze çykýardy. Emma köplenç 1 litr çemesi kem goýulýardy, ýagny 20 litrden 19 litr benzin goýulyp diňe 1 litr ýetmeýärdi. Habarçylarymyz yerli awtolog sürüjüleriniň köpesiniň indi goýulýan benziniň möçberini barlamagy kem görmeýändiklerini we beketlerdäki görkezüjiler bilen çäklenmän awtologlaryndaky ýanjamlaryna seredýänligini belledi. Şeýle-de sürüjüler goýulan benziniň hakyky mukdaryny anyklamak üçin başga da dürli usullary ulanýarlar. Habarçymyz bilen gürleşen sürüjüleriň biri öz tejribesinden şeýle gurrun berdi. Avtologda benzin gutoru verende yanğıç bekedine barıp operatora dolýança goýdym we dolýança benzin goýdurdum. Meniň ulogum 60 litrlik bolsa-da yanğıç stansiýasynyň bekedinde 68 litr benzinin goýulandygy görkezildi. Sürüjüleriň aýtmagyna görä nägilerik bildirmek we dawalaşmak oňy netije bermeýär. Şeýle ýagdaý welaýatyň tas ähli ýerlerinde ýüze çykýar. Benzinin azaldylyp goýulmagyndan başga da benzin gytçylygyna we onuň hiliniň pes bolmagyna degişli problemalar hem saklanýar. Geçen ýylyň Tomsondan bäri ýurtda A95 we A92 kysymly awtolog benzinin gytçylygy izlizine döredi. Yanğyç serişdelerden baý Türkmenistan çyg nefti we dürli neft önümlerini daşary ýurtlara eksport edýär.